Adyk önümlerini satyn almak Türkmenistanlylaryň aglabasy üçin uly synagy bolmagynda galýar. Soňky döwürde adygyň gytylmagy diňe bir döwlet dukanlarynda däl eýsem bazar narhyndan harit satýan sowda nokatlarynda nowatlaryň köpelmegine getirdi. Öz adyk üçinçiligine düşen agramyň yaramaz täsiri astyndaky raýatlaryň arasynda nowatlarda dartgynlylyk ýygy-ýygydan döreýär. Adyk nowatyndaky dartgynly ýagdaýlaryň biri 15 oktýabrda Türkmenabad şäheriniň Gök bazarynda ýüze çykdy. Döwlet tarapyndan guramalaşdyrylýan sowdada tok buğdunun we günebakar ýagynyň satylan wagtynda dören uly nowatlarda ýakalaşyk boldy. Şaýatlaryň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä gyt haritleri satyn almak üçin baran we ýeter ýetmezçilikden hem dyknyşykdan ejir çeken adamlar nowatlarda gödökçülük edýän polisiýa işgärleriniň gödöklüginden gaharlanypdyr. Nowatlara gödökçülük edýän polisiýa işgärleriniň nowaty duran adamlara gödök çemilesendigi sebäpli sizden doýduk. Ýokardan hökümetden ugradylyp bu ýere gelip bize buyruk beren bolýaňyzmy diýip nowatdaky adamlar gazaba mündüler. Nowaty duran adamlaryň arasynda kösestirmäge finansanlar hem boldy. Dip nowatda duranlaryň biri gurrun berdi. Bu ýagdaýa şahit bolan adamlaryň söýlerine görä polisiýa nowatda duran adamlary köşeşdirmäge çalyşypdyr we dartgynlylygyň hasty güýçlenmeginiň öňüni almagy başarypdyr. Çeşmeler nowata gödökçülük eden polisiýa işgärleriniň sanynyň köp bolandygyny bellädiler. Nowata gödökçülük eden polisiýa işgärleri adamlaryň nowata durmak tertibini berza etmegine we alyjylar tarapyndan surat we video düşürilmezligine gödökçülük edýärler. Doňdurulan tok buğda ilat köpçüligi üçin iň elgeterli et önümi hasaplanýar we onuň haridary köp bolýar. Sygyr we goýun etine garanda bagasy arzanrak bolan tok buğda hem şu aýyň başynda tas 2 gymmatlapdy. Gök bazarda duşanbe güni tok buğda bilen bir wagtda günebakar ýagy hem satyldy. Soňky hepdelerde doly satuwdan aýrylan bu azyk önüminiň tekçelerde peýda bolmagy uly nowatlaryň döremegine sebäp boldy. Günebakar ýagy 1 litri 18 manatdan satyldy. Emma ýagyň ýanyndan geçmeýän haritler ýüklendi. Alaçsyz alyjylar muňa razy bolmagy mezbur boldular. 18 manatdan satmaly ýagy 20 manatdan satmak üçin ýanyna 1-2 sany çüýren alma goşup berýärler. Almany ýeri däl, adamlar şoňa da razy. Dip alyjy gurrun berdi. Gök bazarda peýda bolan günebakar ýagy her bir adama 1 litrden köp satylmady. Tok buğda we günebakar ýagy 16 ýaşy dolmady raýatlara satylmady. Günebakar ýagy we tok buğda Aşgabatda hem satyldy. Döwlet dukanlarynda günebakar ýagy her bir adama diňe 1 litrden 19 manatdan satyldy. Tok buğdynyň 1 kilogramy 16 manatdan. Mari vilayetinde tok buğdanyň 1 kilogramy yerli döwlet dukanlarynda 19 manatdan satyldy. Emma günebakar ýagy satuwda peýda bolan hem bolsa köp etraplarda onuň bahasy gymmat bolup 1 litri 30 manatdan satylýar. Mardaky we Aşgabatdaky habarçylaryň söýlerine görä adyk üçinçiligindäki ara tapawut vilayet ýaşaýjylaryny paýtagta gitmäge mejbur edýär. Türkmen hökümeti 7 ýyl bäri dowam edýän adyk gytçylygyny resmi derejede düýpden agzamaýar. Çörek, un, ýumurtka ýagy we tok buğdaýaly adyk önümleri ilat köpçüliginiň adyk ratsionynyň esasyny düzýär we olaryň uzaga çeken ýiti gytçylygy raýatlaryň iýmitlenmek hukugyny bozýar. Köp maşgalalar kadaly iýmitlenmek mümkinçiliginden mahrum bolýar. Emma Türkmen häkimetleri kadaly adyk sowdasy üçin şert döretmegiň ilady üçin elýeterlik adygyň satuwda bolmagyny üpçün etmegiň ýerine adamlaryň nowatlarda özüne alyp barşyna gödökçülük edýär. Dukanlarda kameralar oturdylýar. Adyk satýan wagtynda dartgynlylygyň bolmazlygy üçin sowda nokatlarynda polisiýa işgärleri nowatçylyk çeker. Levan fulatynyň ýanygy ýetmezçiligi ýitileşip dowam edýän mahalla aktýawynyň başlaryndan bäri Sebitiň bir näçe etraplaryny we şäher ýerlerini elektrik energiýasynyň tebii gazyň hemde hojalyk we agyz suwlarynyň öpçünçiligine hem ýergiderli bökdönşlükleri ýüze çykyp başlady. Bu ýagdaý yerli ilatyň günnelik durmuşyna yaramaz täsir edýär. Azatlyk radiosynyň Sebitdäki çeşmeleri welaýatyň administrativ merkezi bolan Türkmenabad şäherine şeýlede Çärjew, Saýat, Hojamad we däne etraplaryna yerli ýaşaýjylaryň soňky wagtlarda ýygy-ýygydan ýüzbeýdi bolup başlany üçinçilik meseleleri barada habar berýärler. Türkmenabad şäherinde 4-nji oktýabrdan başlap elektrik togy ýygy-ýygydan kesilip başlady. Köplenç käbir etrapçylarda tok bolsa, beýliklerde bolmaýar. Tok kesilen etrapçylarda üçinçilik tikildilse, beýlik etrapçylarda elektrik kesilýär.
diýip Türkmenabatda çeşmeler habar berýär. Elektrik energiýasynyň ýetidirlik kesilmegi yerli ilatyň günnelik durmuşyna yaramaz täsir edýär. Adamlar şem satyn alyp garankydan halas bolmagy, güni görmäge çalışýarlar. Toğun kesilmegi bilen sowadyjylar we döňdürüjüler işlemän adyk harytlary zaýa bolýar. Bu ýagdaýdan erwet täsirlenýän adyk dükanlary generator ulanyp elektrik üpçünçiligini öz başdak ýoly goýmaga çalışýarlar. Ýöne generatorlar hem ýanygyç bilen işleýär. Ýanygyç bolsa ýetmezçilik edýär. Elektrik toğunun kesilmegi täzelik däl. Şonuň üçin dükan eýeleri öňkü ýyllarda benzin bilen işleýän elektrik generatorlaryny satyn alyp goýdular. Tok üçin de solardan peýdalanylýar. Häzir bolsa generatorlar üçin hem ýanygyç ýok. Oktyabr aýy bolsa da howa ysy. Sowadyjylar sandan çykýar. Harytlar zaýa bolýar. Diýip bir dukan satyjy saýnýar. Elektrik energiýasynyň üpçünçiligi tutuş şäherde 4-nji oktýabrdan bäri kadasyz ýoly goýulýar. Çeşmeler 12-nji oktýabrda elektrik üpçünçiliginiň tutuş şäherde kesilenini aýdýarlar. Şonda şäherde irden sagat 4 bilen 9 aralygyny we öýlen 5 bilen 6:30 aralygyny elektrik energiýasy kesilipdir. Şäherde 10 gün çemeti wagt bäri birde kesilip birde dikildilýän kadasyz elektrik üpçünçiligi dowam edýän mahaly dukanlarda şem sowdasy pazarlaýar. Şemleriň bahalary gymmatlaýar. Şäherde tok ýygyderlik kesilýär. Şonuň üçin dukanlar şemleriň bahalaryny galdyrdylar. Hazyk dukanlarynda satylýan şemiň haridary köp bolan soň ol käwagt tapdyrmaýar. Diýip beýleki bir Türkmenabatda ýaşaýjýar. Bu aralykda güýz pastyna garamazdan şu günler sebitde howanyň temperaturasy wagtaly 30 gradusdan aşýar. Yerli ýaşaýjylar geçen hepdede termometrleriň 35 gradus görkezän halatlarynyň hem bolanyny aýdýarlar. Olar ysly howada elektrik energiýasynyň ýetidirlik kesilmeginden özleriniň ýadaýanlyklaryny belleýär. Oktyabr aýy bolanlygyna garamazdan howanyň temperaturasy gündizlerine 35 gradusa çenle çykýar. Şonuň üçin biz henüz hem kondisionerleri işletmeli bolýarys. Diýip Türkmenabat şäheriniň 3-nji etrapçysynyň ýaşaýjy saýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy üpçünçilik meseleleri boýunça Türkmenabat şäheriniň Bahar we 3-nji etrapçylarynyň birnäçe ýaşaýjysy bilen şeýlede Çärjew Saýat Hojamad we Däne etraplarynyň bolan birnäçe owa ýaşaýjysy bilen habarlaşdy. Yerli ýaşaýjylar elektrik energiýasy bilen bir hatarda tebii gadyň üpçünçiligi bilen bagly problemlaryň hem dowamly häsiýete ýolup başlanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy Revan Polatynyň elektrik we tebii gady üpçünçilik edaralarynyň tesir alyp bilmeýär. Yerli ýaşaýjylar üpçünçilik edaralarynyň ýylatyň telefon jaňlaryna ünüs bermeýändigini aýdýarlar. Çärjew Saýat we Hojamad etraplaryna üpçünçilik problemleri 11-nji oktýabrda ýitileşip başlapdyr. Bu sebäplerden bolan birnäçe oba ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen töhbet düşükdi. Ýygyderli elektrik kesilmeleri bilen bir hatarda tebii gadyň üpçünçiligi bilen bagly problemlaryň hem gaýtalanyp başlanyny aýdýarlar. 11-nji oktýabrda öňünden habar bermän duýdansyz gaz üpçünçiligini kestiler. Şol gün elektrik toğu hem kesildi. Üpçünçilik edaralaryna jaň etseň telefon zanyet berýär. Gaz öçüriljek bolsa adatça owa arşynlaryna jaň edip bir gün öňünden duýdurýardylar. Indi bolsa gaz günde 30 minut berilýär we duýdansyz öçürilýär. Adamlar odun çöpläp başladylar. Diýip Çärjew şäherçetiniň ýaşaýjy saýdýar. Türkmenistan ýanygyç işlerleriniň hususana tebii gaza baý döwlet bolup bu ugurda dünýäde iň öňnäk ýurtlaryň hatyryna gelýär. Buňa garamadan ýurt raýatlary hususana deskalaryň könülüşmegi, tok we gaz üpçünçilik ulgamlarynyň sanynyň çykmagy bilen baglylykda ýyllar boýy ýygyderli üpçünçilik meselelerini başdan geçirýärler. Häkimetler ýygyderli häsiýete eýe bolýan bu problemlaryň anyk sebäplerini düşündirmeýärler. Türkmenabatdan, Çärjewden, Saýatdan we Hojamadan tapawutlukda Däne we Trawynyň Seýdi şäherine hozurlyk suwlarynyň üpçünçiligi kesildi. Bu şäherde 15-16-njy oktýabrda agy suwunyň üpçünçiligi kesilipdir. Ýöne beýleki etrap we şäherçilerden tapawutlukda Seýdi şäherine suw üpçünçiliginiň kesiljektigi barada öňünden bölekleýin habar berilipdir. Seýdi şäher agy suw müdürligi tarapyndan yerli ýaşaýjylaryň arasyna ýaýradylan resmi hatda 15-nji oktýabr gece sagat 20:00-dan başlap 16-njy oktýabr güni öýlen sagat 14:00 çenli şäherde hojalyk suwlarynyň üpçünçiliginiň kesiljektigi duýdurulýar. Bu ýagdaý şäherde ysy suw üpçünçiligine geçirilmegi we şäheriň lagym ulgamlaryny arasyçylyk işleriniň geçirilmegi bilen düşündirilýär. Ma'lum bolşýar Türkmenistanda güýz aýlaryna nowatdaky ýylydyş mewsimi oglan edilýär. Bu ýylydyş gadynlary gyşky mewsime taýýar edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bu hatyň resmi ýollar bilen näl ýylat arasyna elden ele geçirilip paýlananyny habar berýär. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenskiy Russiýanyň alyp barýan urşuny Kiýewiň haýryna öwrüjekdigini aýdýan. Şeýle-de geljek ýylda konflikti mümkin dogry tamamladyp biljekdigini öňe sürýän şäherlerini beýan etdi. Ukraina häzir Russiýanyň batyp alaçylykly güýçleriniň haýal bolsa da ilerlemegi bilen
Seýledi yetip gelýän gysyň öň ýanynda energiýa infrastrukturasynyň tandan çykarylmagy bilen ýüzbe-ýüz bolup dur. Zelenski 16 oktýabrda ýurduň parlamentiniň, ýagny Verhovnaya Radanyň öňünde eden çykysynda hyzmatdaşlaryny uzak ağırlyga niýetlenen ýaraglar bilen Ukrainanyň Russiýa tarapyndan okupirlenen ähli tebitlerini seýledi. Russiýanyň jümmüsine we düşmanyň harby infrastrukturasyna garşy zarbalary urmaga ygtyýaryň berilmegine, mundan başga-da ätiýasdaky brigadalary ýaraglandyrmaga ýardam bermäge çagyrdy. Onuň 5 maddadan ibarat ýeňis plany atandyrylýan mailnamasynda Ukrainanyň territoriýalaryndan ýüzürmek mümkinçiligi reddedilýär. Bu plana görä NATO Kiýewa öňünden hiç hili sert goýmazdan bu harby ýaranyň agdalygyna çakylygy ýollamaly. Seýlede Ukrainada strategiki ýadra bolmadyk ýyda testiriş ulgamlary ýerleşdirmeli. Zelenski bu planyny 17 oktýabrda Ýewropa Belelesiginiň Brüsselde geçsek sammitinde hödürülecekdigini aýtdy. Ol başga jikmenjik maglumat bermedi. Diňe bu planyň Birleşen Ştatlaryň, Britaniýanyň, Fransiýanyň, Italiýanyň we Germaniýanyň liderleri bilen hem maslahat edilendigini nyktady. Kremlin metbuat wekili Dmitri Peskov Ukrainanyň terhosslukdan açylmalydygyny aýdyp, Zelenski üstü batyrılan Amerikanyň planyny hödürlemekde aýplady. Moskwa Ukrainanyň NATO'nyň düzümine goşulmagyna sürtketik garşy çykýar. Ol bu mümkinçiligi 2020 ýylyň fevralynda goňşusy Ukraina garşy dogly gerimli ursa baslamak üçin bahanalaryň biri hökmünde beýan edýär. Kiýew ýaranlarynyň bu plan boýunça garaýşlarynyň Ramstein toporunyň geçen hepde planlaşdyrylan duşugunda beýan edilmegine garaşypdy. Ýöne Ukrainanyň hyzmatdaşlarynyň 50-den gowragynyň girýän bu toporunyň duşugy ýyda tüýsürilipdi. Bu Birleşen Ştatlara Milton tupanynyň arlaşmagy täbäpli Bidenyň taparynyň ýatyrylmagyndan soň boldy. Zelenski hödürleýän plany boýunça garaýşlaryň Amerikada geçmeli prezidentlik taýlawlaryndan öň beýan ediljekdigine garaşýandygyny aýtdy. Birleşen Ştatlar Ukrainanyň itaati ýarany bolup, Washington hem maliýa hem harby taýdan uly goldaw berýär. 5-nji noýabrdaky taýlawlarda respublikançylardan dalaskar we ozalky prezident Donald Trump ýeňse, onda Amerikanyň Kiýew üçin berýän dowamly himayatyna köllege düşmegi mümkin. Zelenskiň çykysy Russiýanyň Ukrainanyň şäherlerine we infrastrukturasyna batysyny dowam etdirmegine we Russiýanyň güýçleriniň gündogurdaky möhüm logistika tebiti bolan Pokrovsk ugru boýunça ilerlemegine gabat geldi.